internette şeyler uğrat koyulýar da daşy ýurdu Türkmen Hawa ýolları açyldy diýdiler de. Şunu ýalanmy? Ya bize entekiçili o arada mağlumat yok. Yönetiminde yüz tutup bilerseniz. Nire yüz tutmalan için? Daşarı İşler Ministerlik. Şu sözü hem de şeyde de. Hava. Yo indi diyecek kalanında napimler internette bir oluyor da. Hem de bizde demetlikte tutma hava yollarına, yüz tuttukta tutma hava yollarına ager koyuyor. Tabi de pismini katı uğrattı diye hem diye. Yok, onun bir uğradım da, onlar gidecekler miydi, yüz tutacaklar, например, studentler oluyor, şu daşa yurt rayetleri oluyor. Şol hatun esasında da mit spisik düzeye, onları uçuruyor, spisik ediyor, şu spisik boyunca, spisik doğrusu. Onlar bize hatı söylen çıkıyorlar ave kampanya koyuyor reis, spisik boyunca bize veriyor bilet. Spisik boyunca siz biledi veriyorsunuz. Tamam. Daşa yurttakları ama spisik boyunca veriyordu. O to şunyalık, ni İstanbul'da olsun, Moskva olsun, hayti yurdan olsa, onlara yüz tutacaklar, daşar belde karnaşı var olsa, yine de daşar işler ministerliğine yüz tutacaklar, bolmasa anarda pasoştu var, yüz tutacaklar. Ondan son onlara uçuru koyarlar, spisik dolun yağdayına edir şunyalık, mit bizden aja kampanya hatısı bilen çıkıyor, şeyden reis koyuyor. Ya bolmasa Türk Hava Yolları S7 Orta Hava Yolları yüz tutýarlar. Şoň esasında da spesifik boyunça bilet satylýar. Doğru. Bileti şu spesifik boyunça verilýär-de gepinme. Gene spesifik boyunça olam egerde reis bolan ýagdaýynda. Ya indi soňunda kaçyndy reis bolýar İstanbul'a? Maglumat ýok da başlarsyňız. Maglumat ýok. Näde bit bolýar şu maglumatlar? Niden alyp bolýar? Reisin boljany bolmajany? Mit çözüyor, mit veriyor. Hemme zat mitte bir duştura çözülýär şeýle-de. Hava. Anna diýmek mysal üçin nädir bärdine bizim doğan gardaşlarymyz atlandy bagosy. Doğan gardaşlarymyz bagosy. Şu mitte baryp yüz tutsa Näme esasına gidýän bolsa, например, aňyzda galan student bolsa, belli dat student gelmeli. Berde galan raýat Aşgabatdan, например, Moskwa gidýän, İstanbul'a gidýän, haýsy gidýän bolsa, näme esasına gidip barýar, saglyk ýagdaýymy, ýaşaýan şu taýdyny esasy bolmaly. Şu esasına näme esas bolsa, ýa naprimер käbir adamlar şuna Türkiýeden Türkmenistana gaýtjak bolýarlar da, ýa şola saglyk bolsun, bolmasyn tapajak gaýdasy gelýär. Gaýdy bilen oklar. Olaram şu Türkmenistanyň midini, olan hostarlar, berde hostarlar yüz tutsa, onda mid şonu çözüp berýär, şeýle-de. Hava. Dogry. Bolla doňjy men adym Şatlyk, familiýam Şyhyk, internet boýunça nimede biz blogger şuna datlary biz goýýar, internetde ýalan datlar aýdýarlar-da käbir adamlar. Şol üçin şu datly ýalan aýtmasyn diýip, hakykaty ýüze çykaryp, şonu hakykaty ýüze çykaryp goýýarlar. Bolla, sag bolun, taňa